Assalamu alaykum, hormatly watandaşlar, qadrly aýdymsaz söýjüler we dinleýijiler. Bugün mart aýynyň 24-i, hepden ýegşenme güni, diýmek türkmen we tele aýlymyna jany aýdymlardan, jany owazlardan düzülen owazlar taýlaşanaty gepleşigimiň täze sany ýaýlyma çykdy. Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen owazlar taýlaşanaty gepleşigimiň üstü bilen halkymyz biziň 05-75 gysga belgimizde öz gowun söýen aýdymçylaryna köp sany SMS-leri ýollaýarlar. Öz gowun söýen aýdymçylarynyň jany sesdäki aýdymlaryna da biziň gepleşigimiň üstü bilen tomoşa edip diň salyp bilýärler. Halkymyzda bize şeýle uly mümkinçilikleri de öredip berende üçinem gahrman arkadamyzda bize halipa bolup duran Ediz arkadamyza alkyşlar aýdýas. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, arkadaly watanyny Türkmenistan rowaşlyň watanyny bilen ajaýyp ýylla ýurdumyzda hemişe aýdym sadyň sesi beýlentden ýanglansyn. Bagtyar Türkmen halkymyza bolsa Ediz arkadamyzyň saýasyny arsgal döwlet bagtyarlyk rowaşlyklar ýar bolsun. Ne mehrwanileşler şeýle ýaşy arzuwlar bilen biz owallar taýlaşanaty gepleşigimiň täze sanyna başlaýas. Elbetde owallar taýlaşanaty gepleşigimiň bu mewsumym Ediz arkadamyzyň tagallasy bilen paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat heýligähinde ýerleşýän Aşgabat Medeni Diňjalşy merkezi bilen bilelikde taýýarlanýarly. Elbetde 05-75 gysga belgimizde de sizden gelen köp sany SMS-ler esasyny bugün siz üçin biziň gepleşigimiň üstü bilen jany sesdäki owadan aýdymlaryny ýerine ýetirip berjek aýdymçymyz. Biziň söýgüli aýdymçymyz Türkmen Döwlet Mal Institutynyň bagtyar talibi Ibrahim Selimow sahnamda çağırýar. Ibrahim gepleşigimizde hoş gördük. Ýeriňizde geçip bilersiňiz. Ibrahim gepleşigimizde hoş gördük. Bugün köp sany watandaşlarymyz, dinleýijilerimiz biziň gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňizdäki jany sesdäki aýdymlara islegler köp sany SMS-ler ýolladylar. Bizim şol iýleşlerimiziň isleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen sizi gepleşigimize çağırdyk. Ýene bir ýola gepleşigimize hoş gördük. Sag bol Beýmurat. Bizi şu gepleşikde görmek üçin SMS ýollanan dinleýijilerime de köp sag bolsun aýdýan. Bize şular ýaly owadan sahnalarda kuýumyzy, zekinimizi görkezmäne döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin Mehriban arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, ýyl ýurt bähbetli tutýan tutumly işler elmide ama rowaj alsyn. Köp sag bol Ibrahim, arzuwlaryň hasyl bolsun. Size de şu okuwňyzda sunat ýolyny ulusynlyklar ýar bolmagyny arzuw edýäs. Näme gepleşigimiň dowamyny halipalardan, ödöreden aýdymlaryňyzdan, jany sesdäki owadan aýdymlary dinleýijiler üçin, iýleşlerimiz üçin ýerine ýetirip berersiňiz. Ýörüýte dörejilikde formadan taýýarlan soraglary bar. Elbetde bugün ýaş toýlary, doglan günleri toýlanýan dinleýijilerimize, aýdymsaz söýjülerimize, watandaşlarymyza näme gepleşigimizde jaň üstü bilen siziň gowy arzuwlaryňyzy ýaş toýlaryny gutlap, siziň arzuwlaryňyzy olara ýetirers. Geçmeden öňürti jaňly sahypamyzda geçmeden öňürti ýörüýte sadanna ýigitlerimiz bar. Gepleşigimizde siziň ýerine ýetirip berjek aýdymlaryňyza sadanlarlyk etjek, sadanna dostlarymyz bilen iýleşlerimizi öýüň tanşyp, soňundan aýdym bilen gepleşip dowam edelim. Bugün nesip bolsa halipalar bilen, oglanlar bilen gowy aýdymlary iýleşmede ýetirers. Ine sadannalam halipa sadanna Berdimurat Şaňlyýew, Merdan Döwletow, Kakılıp çalınyan saz Qur'an'ını Azim Babakanow, Muhammed Bekiyev, Wepa Meredow. Ine şu ýigitlerle häzir owadan aýdymlary ýerine ýetirip berers. Ol aýdymlarym näme dinleýijiler bilen biz bilelikde uly höwes bilen dinlärs, diýinjeler mehrwanileşler bilen gepleşmeden daşlaşmalar. Ibrahim, biz siziň dörejiliginiz bilen tanışda size meşhurluk getiren aýdymlar kän? Olardan birem Gülüm diýen aýdym. Mümkin bolsa şol aýdym bilen ýa-ni gepleşige başlamak gaýadyr gepleşiň başyny şol aýdym bilen başlajak diýip otyrdyňyz. Netirip beräýin. Aýdymyň sözleri sady kim? Bul aýdym Beýmurat döwlet täşrifiň sazyna dören aýdym. Bul aýdymy her şinni toý bayramlarda dinleýijiler haýyş edýär. Şol aýdymy özümem gowy görýän, şonu ýerine ýetirip beräýin. Onda mehrwanileşler biz gepleşigimiň başyny söýgüli aýdymçymyz Ibrahim Selimowyň dörejiligine meşhurluk getiren aýdymlarynyň biri Gülüm diýen aýdym bilen biz gepleşigimize başlaýar. Siz bolsa Türkmen owadynyň, owallar saýlaşanaty gepleşigimizden daşlaşmalar, gepleşigiň dowamyny gyzykly söhbetler, owadan aýdymlar saýlar ýörüýtene aýdymçymyz Ibrahim Selimow tarapyndan size garaşýar. Tomaş ediň.
taşlan darar gülüm Acap güller terbe güller Fiya taşlan beder gülüm Feher yeller fava yeller Şamar taşlan darar gülüm Acap güller terbe güller Fiya taşlan beder gülüm Gül kıyaşı feçelenir Yad yağışı tepelenir Yuhu kıynıp yar edilir Ondan canım alır gülüm Ağlayada mahmal meydan Gülelikler botfan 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 içre gitti mitfan Acayip bir mitfan gülüm Lovur lovur gündek yanar Köngül ağlar hicran kalır Avçı deyin alır gülüm Yılgarında fadap dişler Lovur lovur gündek yanar Köngül ağlar hicran kalır Avçı deyin alır gülüm Gül kıyaşı feçelenir Yad yağışı tepelenir Yuhu kıynıp yar edilir Ondan canım alır gülüm Ağlayada mahmal meydan Gülelikler botfan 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 içre gitti mitfan Acayip bir mitfan gülüm Ağlayada mahmal meydan Gülelikler botfan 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 içre gitti mitfan Acayip bir mitfan gülüm Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, gaderly aýdym saat söýüjüler we dinleýijiler, biz gepleşigime dowam edýäs. Ýani Ibrahim gepleşigimiň başynda da agzapdyk. Bugun ýurdumyzda doglan günleri, ýaş toýlar toýlanýan watandaşlarymyzy, aýdym saat söýüjülerimiz, dinleýijilerimiz biziň gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçymyz. Biziň studiýamyzdan jaň edip görýär şu gepleşigimiz bilen ileşlerimiz doglan günleri bilen gutlaýarlar. Häzir sizem bir näçe dörejelükde pormadan taýarlan jaň üstü bilen ileşlerimizde mümkinçilik döredir. Sizem öz arzuwlaryňyzy şolara ýetirersiňiz. Onu ilkinji ileşmede jaň edýäs. Alo. Salamu aleykum. Salam. Gowmy adaýlaryňyz, biz Türkmen owa tele aýlymyndan owalar sağlaşanatly gepleşiginden jaň edýäs. Salam. Siz biziň 0575 gysga belgimize SMS ýollapsyňyz. Ýakynlaryňyzyň doglan günleri münasibetli ýene biziň gepleşigimizde gatnaşan aýdymçylarymyzyň arzuwlaryny eşitmek üçin, ýaş toýlar bilen gutlatmak üçin bize SMS ýollapsyňyz. Gepleşigimizde de bugun näse ýylaýdymçymyz Ibrahim Selimow gatnaşýar. Biz Ibrahim bilen sizi ulgama biriktirýäs. Kimiň doglan güni bolsa Ibrahim aýdyp bilersiňiz. Ibrahim bilen gepleşigimiziň üstü bilen dinleýijimizi bugun ýaş toý bilen toýlanýan iýleşimizi öz arzuwlarla gutlaýak diýe Ibrahim başdyn. Salam gowmy adaýlaryň. Salam. Bugun kimiň doglan güni kädäwän? Ağamyz rozum gadyň, doganmasyna urgun boldy. Şöyle ýaýdyklaryma şalatyp goýardy. Bizleri Rozmurat bilen uruz töwereňizde däldir. yok. Onu ýaýlym arkaly äder Rozmurat bilen uruzdy ýörýte aýdymçymyz Ibrahim Selimow arzuwlar bilen gutlaýar, arzuwlaryny kabul edin Ibrahim. Doglan günleri gutly bolsun, uzak ýaşasynlar. Böyle. Ene edil şu wada Rozmurat bilen uruzdy ýaýlym arkaly
o arzuwlary ýetirdik. Olaň ýaşdoýlary gutly bolsun. Uzak ömür arzuwlaýas. Inni kiýleşmede jaň edeli, seser şormadan haýyş edýäs. Alo. Salamu aleykum. Aleyküm selam. Şükür ýaşy gowmadyňda. Biz Türkmenowa tele ýaýlymyndan owadlar saatlaşyny atly etdişiginden jaň edýäs. Qo'mdan assalomu alaykum. Wa aleykum assalam. Gowum taplanýyz. Päs gelbermediga? Yo'q. Bize SMS ýollapsyňyz 0570 ýaşky ýysa belgimide. İlme çıkıyorum dağlanını utlaldık koyuyorsa. Esker diýip ugradypsyňyz SMS. O teklim daktel bunu. Nerede gulluk edýär? Kerkide lewapda. Indi bugün gepleşigimizde Ibrahim Selimow bizde mehmançylykda odan aýdymlary ýerine ýetirip otyr. Bir bu arzuwlaryny ýaýlym arkaly kim diýdiňiz esker dostumyzyň adyny? Döwran. Döwranyna ýaşdoý bile gutlaýak diýen bir arzuwlaryny kabul ediň. Ibrahim siz bilen ulgamdy. Mole. Salamu aleykum. Assalamu alaykum. Qo'msoz. Ýaşy gowmadyňyz. Şükür. Kilme şoňanyň nimin şo dağlanını şon gow aýdymlar bilen utlatmaly. Aydınlan. Nesip bolsa aýdym aýdyp berers. Ýaşylyk bolsun. Bole. Jan sag bolsun. Bolýa, onda maşgalaňyz awat bolsun, döwranyň ýene bir gedek ýaşylyk bolsun. Sağ olun. Sağ olun. Ine Ibrahim esker dostumyzyň döwranyň ýaşdoýuny gepleşibiň bilen jaň edip SMS ýollandyň dinleýijimize arzuwlary ýetirdik. Döwranym şu wagtda ýaýlym arkaly tomaşa edýändir diýip umyd edýäs. Döwrany ýene bir ýoly ediz arkadamyň saýasyny watan gorap ýören dostumyzy iň gowy arzuwlarymyzy şu gepleşiňiz bilen ýetirýäs. Döwran ýaşyň uzak bolsun, ýaşdoýuň gutly bolsun. Indi kiýleşmede jaň edip berelmi? Näçe edýäs? Alo. Salamu aleykum. Aleyküm. Biz Türkmenowa tele ýaýlymyndan owadlar saatlaşyny atly etmişiginden jaň edýäs. Salam. Salam. 0570 ýaşky ýysa belgimi SMS ýollapsyňyz. Gepleşigimizde de Ibrahim Selimow gatnaşýa. Ibrahimyň şo ýaşdoý toýlanýan agamyza inimize gowy arzuwlaryny ýetirmek isleýäs. Ýaýlym arkaly bir özüňiz bilen tanyş etseňiz. Men bakan laýatyny dükkanat etrawynyň ikinci orta mekan bakymçym pakotçysy we Awsray. Awsray bugün kimiň doglan güni? Bugün Gülçenliň bandymy. Näme jigiňiz bolýar-da Gülçenle? Awa. Näçe ýaşady? 8 ýaşady. Aý söýleme. Indi Gülçenli ýanyňyzda bolsa Gülçenliň gün telefony özüne beriň. Ibrahim günden güni özüne arzuwlary ýetirjek diýe. Gülçen daşardaş var. Gatudokda bolmasa çağırsaňyz näme? Çağırın. Geçeli 8 ýaşynda bolsa şu daşarda bir işleme şoğlanıp berendir ya dostlar bilen oyun oynaýandyr. Ya mümkin ýaşdoýuny bellemäge taýýarlanýandyr. Çeýişlik pişirýän bolmagy. Alo. Geçeli. Salam. Salam, gowum ýagdaýlar. Sağol. Daşarda näme işleýän? Top oynapdyk. Top oýnap berdiňmi? Bugün doglan günüň ekene. Awa. Uzak ýaşa ýanymda Ibrahim Selimow otyr. Ibrahimim doglan günüň gutlaýak diýe arzuwlaryny kabul et. Ibrahim ulgamdy. Ibrahim. Inim gowum ýagdaýlar. Salam. Salam gowum ýagdaýlar. Sağol Ibrahim. Ýaşy gutly bolsun doglan günüň. Sağol. Arkadaky diýarymyzda goç ýigit bolup ýetişmeýän arzuw edýän. Janyň sag bolsun diýip. Sağol. Geçeli. Aýdym aýdyp bilýärmi? Awa. Näme aýdym bilýän? Aýdyp berjekmi? Adaçyk hüňlenip berseňem bolýar. Näme aýdym bilýän? Kuş depde bilýänsiň. Ýa başga aýdymlara bilýärmi? Türkmenistan ýa-da aýdym bilýär. An bol hüňlenip berani? Gönül diyara gerek, gönül diyara gerek, yaşlılara hürmet edip, bağı diyarlık tavsa edip,
Türkmenistan, vatanım Türkmenistan. Bağışıyarlıktan sayediptan, vatanım Türkmenistan. Öňe Türkmenistan, öňe Türkmenistan. Tan vatanım Türkmenistan. Kasabalı şöhretler, öňe Türkmenistan. Arkadaşlar şöhretler, öňe Türkmenistan. Ay berekella. Ay sen ularsan bagşy boljak atulama. Ulalongda aýdymçy bolmak isleýär geçerli. Awa. Onda arzulan hasyl bolsun. Ne biziň mehriban arkadaşymyzyň saýasynda arzulan hasyl bolýan ýurdunda hemmämde ýaşaýar. Seňem arzulan hasyl bolup ýurdumyzda bir meşhur aýdymçy bolup, bagşy bolup ýetişmeňi tüýsürekden arzulaýar. Ýene bir ýola doglanuň gutly bolsun. Sağ ol geçerli. Ene mehriban ýyleşler körpöjü ne bugun 8 ýaşy dolýan mehriban inimiz geçerli. O aýdyma deňlenip berdi. Edýät arkadaşymyzyň saýasynda gulleýän diýarmyzy wasp edip, ine bul aýdymy Halipa Aman Kadir ýerine ýetirýär. Bul aýdymyň şekilli görnüşi Türkmenwat tele ýaýlymyna dinleýjilere de ýetirildi. Indi geçerler de ýaş toýuny tüýsürekden gutlap o arzuwlaryny gepleşmeden bilen ýaýlym arkaly ýetirýär. Indi kiýleşmede jaňa daýly, seterşýärmyzdan haýyş edýär. Assalamu alaykum. Salam. Doğan biz Türkmenwat tele ýaýlymyndan o wagtlar saglaşyň atly gepleşigden jaň edýär. Salam, komşu. O şükür ýaşy. Täsir beren nälerse? Yok. SMS ýollapsyňyz. O yollapdy. O bir ýakynlarymyzyň doglanuny SMS ýollapsyň. O benim doglanmam oğlum. Siz hem bu doglanuny taýýarlyk görüp oturansyňyz. O. Ya şu bolsun bugün kimin doglanuny kana gepleşigimizde dogan bugün söýgüli aýdymşymy Ibrahim Selimow gatnaşýa. Ibrahimem goýwardylaryny ýetirjek diýe mümkin doglanuny bolýan ýakyn Recep Muhammed Taşlawy. Tuwalama. Recep Muhammed'e goýwardylaryny aýtjak diýe Ibrahim gardylaryny kabul edin. Ibrahim ulgamdy. Assalamu alaykum. Gowma ýagdaýlaryň. Salam, komşu öýle. Ýaşy gowy bilen. Ýaşy uzak bolsun oğulcuğum. Sağ olun, tanrısın, sağ olun. Uzak ýaşadyn, can, sağ bolsun. Sağ olun, tanrısın, Sağ ol. Siz niran ýaşaýsy? Ben Atfalas'a geldim. Köpekdağıtırım. Doğruma. Bolya işiňizde üstünlük maşgalaňyza awat bolsun, oğulcuňyzyň doglanuny gutly bolsun. Bolya, tanrısın. Bolya, sağ olun. Ne mehriban ýyleşler, hormatly müşahitler, jaňly sahypamyzda ne bugün ýaş toýlar toýlayan mehriban ýyleşlerimizi, dinleýijilerimizi, meň söýgüli aýdymşymy Ibrahim Selimowyň gowy arzuwlaryny ýa jaňly bilen ýaýlym arkaly ýyleşlerimize ýetirdik. Ýene bir ýola şu gün ýaş toýlar toýlanýan ähli watandaşlarymyzy aýdymsa söýjülerimi, dinleýijilerimizi, ýyleşlerimizi tüýsüregimizden gutlaýar. Maşgala abadançylygyny Arsal döwleti uzak ýaş tüýsüregimizden arzuwlaýar. Ibrahim şeýle gutly bolan arzuwlaryň dowamyny bir siziň adyňyzdan bir sowgat dokumenini aýdym ýaňdan hasam ýerlikli gowy bolardy. Näýle aýdym ýerine ýetip bermeli? Şu ýerde kaýdym ýerlerini aýdyp bereýin. Aýdymlaň ady. Birinji aýdym sadanna Türkmenistanyň halk artisti Ataway Çargulyýowyň ýerine ýetiren aýdymy. Ikinji aýdym bolsa Nirdesen Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Saparowyň ýerine ýetirip beren aýdymlar. Onu Halipalaň dörejiligininden bul aýdymlar dogry. Onu gepleşigimizde ýerine ýetip bermeň haýyş edýäs. Tahnamda çarýas. Aňa bilmen köp oýlandım, tutup görsem tilla taşyň. Kölge diýip faýyladym, turup görsem tilla taşyň. Aňa bilmen köp oýlandım, tutup görsem tilla taşyň. Bir aýdym şu tadana, topar bolup gidende,
Doğru düşünün bir de ho bir halkın kılmatını Bir aydım çıtadını Topar bolup gidinni Doğru düşünün bir de ho bir halkın kılmatını Fadınna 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 min aşık fadına Fadınna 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 min aşık fadına Fadına Yansam, turup tarifini ettim Yüzümün kayıqama battım Toldur senin tılla taşın Geceler yaslanıp yansam Turup tarifini ettim Yüzümün kayıqama battım Toldur senin tılla taşın Biz aydım çıtadını Topor bolup gidinni Doğru düşünün bir de ho Biz halkın kılmatını Biz aydım çıtadını Topor bolup gidinni Doğru düşünün bir de ho bir halkın kılmatını Fadınna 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 min aşık fadına Fadınna Fadınna Fadın aşık fadına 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 Kollarım kalkap Karışyan finayım diyen sözlerim Min sana karadım karan yerlerim Kalıptır uzakta niyetin neredir Min sana karadım karan yerlerim Kalıptır uzakta niyetin neredir Kalıptır uzakta niyetin neredir Madam hemişe yadlar giderin Ömrümün konşosu nerededir Elmadam hemişe yadlar giderin Ömrümün konşosu nerededir Ömrümün konşosu nerededir Aşık men feygülüm karayan taştan Geceler oklaman gözlerim yaştan Duydum da evidim fenkber feygülü Aramız uzaktır nerede Duydum da evidim fenkber feygülü Aramız uzaktır nerede Aramız uzaktır nerede Hemişe yadlar giderin Ömrümün konşosu nerededir Elmadam hemişe yadlar giderin Ömrümün konşosu nerededir Aramız uzaktır nerededir Ömrümün konşosu nerededir
Aramı da uzaktır Nirdip innirede Mehman ileşse hormat tamaşaçylar owalar taýdaşyň atly gepleşime dowam edýäs. Ibrahim, ne gepleşimde tamaşa edýän bolsaň, Kerim Halifni şahyr dostumyz dinleýijileň arasynda, tele tamaşaçylarymyň arasynda biz bilen işleň ara gatnaşykda bolup, gepleşimimiň her sanyny gatnaşan aýdymçylary soraglaryny tapmaça ýerleşdirip, tapmaçalaryny bize ýollaýady. Ýöne bir halkymyza hasam täsirli bolandyr da şu tahypamyz ýörüýte aýdymsa dinleýijilerimizin beýleki agdalaryndan beýlek dinleýijilerimizden bize bir näçe tapmaçalar gelip gowuşdy. Nädir şol tapmaçalary size ýetirmekçi, sizem bir başardyňyzdan şolary jogaplandyrsaňyz mümkin kömek gerek bolsa-da aýstyrdyň kömek eder. Ne paýtagtymyzyň ýaşaýjysy Mejlis Aşyrow bize bir näçe tapmaçalaryny ýollapdyr. Şu tapmaçalar size ýetirýär. İlkinci bendimiz şeýle, taýynmy? Taýyn. Başlaýas. Söhbet açyp bagşylarymyz mukam haqda sözleşenni başlasa turasyň gelmez bil owazlar Sağlaşın. jogap dogry. Dowam edýäs, inniki bendimize geçýäs. Şeýle. Kimdir ol ägirdiň ady? Sunwad üçin doglanmagy. Jebbar aganyň zürýady, ady onuň Sahybagy. Yok, sahwa şady. Tapmaçan täzen aýtarap berýän. Kimdir ol ägirdiň ady? Sunwad üçin doglanmagy. Jebbar aganyň zürýady, ady onuň Oglanmagy. jogap dogry. Indi dowam edýäs, indi köwende geçýäs. Şeýle. Ulukyçy ýaşaýjylar ähliside bizler aýat. Toy jemleýän bir aýdym, halkaýdymdyr. Balsaýat. Balsaýat jogap dogry. Dowam edýäs. Indi köwende geçýäs Ibrahim. Şeýle. Ýaşly hinler bätleşerler, wasbyn edip diýaryň her ýylla gaýtalanýar bätleşik Ýanglan diýarym. jogap dogry. Aýdymlary juda kändir. Sana berseň ýekan aramyzda ýaşar ady ustad. Gepleşigimizde de häzir şu halypaň aýdymlaryny ýerine ýetirip bererdiň. Täden aýdan. Bali. Aýdymlary juda kändir. Sana berseň ýekan aramyzda ýaşar ady ustad. Öwed geldi. Öwed geldi. Jogap dogry. Indi ahirki wendimizde geçýäs. Ahirki wendimiz şeýle. Her gün saý ösüp barýar, ata berip eklen bag, rowaşlygyň ýyly diýip aqrar edenler arkada jogap dogry. Indi bize köp sanly dinleýijilerimiz tapmaçalaryny bize ýollaýarlar. Bizem gepleşimiň bilen gepleşimde gelýän aýdymçylara ýetirýäsine bir näçesini size ýetirdik, sizem jogaplandyrdyňyz. Yine de şeýle tapmaçalary, ýa-ni tele tomuşaçylarymyň arasynda ýazyp bize ýollaýanlar bar bolsa ýokman bize ýollan, bizem ne gepleşimizde siziň bize ýollan tapmaçalaryňy aýdymçylarymyza ýetirer, şolaryň başardyklaryny jogaplandyrarlar. Ne gepleşimde aýdym bilen dowam edeli. Beýmurat şu ýerde men halypamyzy öwedel tekan aýdymlardan birini ýerde ýetirip beräýin. Aýdym ady Humaýyn. Onda mehwani ileşler dinlendiğin jalym gepleşimize Ibrahim Selimow halypa öwedeli tekaýyň döreden Humaýyn diýen aýdymlygyň gepleşimizde jany sesle ýerine ýetirýär dinlen diýin jalym. Külfet bilmedim Görünmez gözüme Dünyanın esreti Yar kıytar Gezdim oynap gülmedim Yaynap gülmedim Aygıl kamatına
kurban sana bağışlaydım o min bu qadali inni qadali Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, biz gepleşigimiz dowam edýäs. Sine gepleşigimizde Türkmen Döwlet Mal Institutynyň batyar talyby biziň söýüläýdim Şeýmet Ibrahim Selimov gepleşigimizde. Ibrahim, inni soralar bilen siziň berjek jogaplaryňyz bilen gepleşigimiz dowam edeli. Ne ileşlerimizden gelen şeýle soragy size ýetirmek isleýär. Aýdaly, siz bir ýoldan ýörep barýaňyz diýel çölüň içinden. Ol ýolum edil erteklerdäki ýaly üçe bölünýär diýil. Sunwat ýoly, baylyk ýoly, saglyk ýoly. Indi siz şo ýoldan haýsyndan ýörärdiňiz, şo ýoldan haýsyny saýlardyňyz? Beýmurat, men saglyk ýoldan ýörär. Näme şu? Sebäbi saglyk bolsa, beýlik ikisini hem gazanyp bilerim kam diýen. Ona aýly sunwat aslynda berilmese, onu gazanyp bolýarmy näme? Beýmurat halipalanmaz bize şeý diýär, sunwaty, sporty iki ýol bilen gazanyp bolýar. Bire tebigatyň beren zekini, birem irgensiz zähmet bilen. Onsoň sunwaty irgensiz zähmet bilen gazanyp bolýandyr da. Halipalar şeý diýär. Düşnükli. Onda inniki soraga geçeli. Sorak şeýle. Meselem diýeli, siz märakada oturýarsyňyz, ýanyňyzda da 10 adam bar. Şol 10 adamyň 8-si aýdym saat muştog däl, aýdym saat töýjü diňleýji däl. 2 sanak adam, şo 10 adamyň içinde 2 sanak adam aýdym saat töýýär. Siz şol ýerde şol 2 sany diňleýjiňiz üçin aýdym aýdardyňyzmy ýa aýtman gaýdardyňyzmy? Ola Beýmurat 2 adam eken. Bir adam bolsa da aýdardym. Sebäbi men pikirimçe bir adamyň sunwat işgäriniň öňündäki islegi, oňa goýan hormaty tutuş sunwatyň gowrumyndan uly bolsa gerek. Düşnükli. Häzir soralar dowam eder, soraýym. Şuwa gowy berilen soralar jogaplandyrdyňyz. Ne bir näçe diňleýijilerimizem edil şu wagt sizden aýdyma garaşýandyrlar. Näýle aýdym aýdyp bermesi? Mehriban halipamyň ýerine ýetiren aýdym bar bu ýollarda diýip şonu ýerine ýetirip beräýin şutaýyn.
cenetdir Radidir çok cenettir Oğul ahir irinliği minnettir Bu yollarda Bu yollarda hak filamış yollarda Yanılır telinin kutulyan eller Övülye hiç kifek atılyan eller Türkmen yurdu ıznat getiryen eller Bu yollarda Bu yollarda hak dinimiz yollarda Gözümün ağının nurlunun diyar Kurdillerin yürek kaymasın gaya Tuğunu parladıp arkada gaya Bu yollarda Bu yollarda hak filamış yollarda Mehmanileşler, hormatly tamaşaçylar, biz gepleşime dowam edýäs. Bugun gepleşimizde biziň soýgly aýdymçylarymyzyň biri Ibrahim Selimov. Ibrahim innik sorawlara geçeli. Soraw şeýle. Aýdymçy bolmagy üçin durmuşda başlardan başga kimlerden nusgalmaly? Durmuşyň ähli adamlaryndan. Sebäbi bagşam beýlik sunuwa diýişgärleri ýaly köpüň adamsy. Köpçülükden her insanyň gowy taraplaryny öwrenmeli bolýar. Kimden gylyk häsiýet, kimiň özüni alyp barşy, kimiň ýylgyrşy. Ondan beýmurat mehriban arkadaşymyz bize hemme taraplaryň göreli bolup dur sahnada näil bolmaly, ulyny kiçin näil diýlemeli, enelere näil hormat goýmaly. Ediz arkadaşymyz bize hem terbiýe hem göreli. Elbetde ediz arkadaşymyz bize ähli wagtda görelilik mektep, halipa ustad bolup dur. Gahrman arkadaşymyz sahnada näme ýaş aýdymçylara özüniň alyp barşy bilen, özüniň aýdyma hiňlenşi bilen şagyr ýazyşy bilen ediz arkadaşymyz bize görelilik mektep bolup durşan şoň biz gahrman arkadaşymyza näme ähli medeniýet sunuwa diýişgärleriniň adyndan çäksiz alkyşlar aýdýas. Gahrman arkadaşymyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Arkadaşymyzyň saýasynda hemişe ýurdumyzda näme bagtyň aýdymy ýanglanyp dursun. Indi ýaňy gepleşige başlamak, ýazga başlamak bir halipalardan täze aýdym öwrendim diýdi. Bir iýleşlerimiz üçin, bizi üçin gyzyk kılýan soramyzda da aýtmadyň ädir gepleşigiň dowamyny. Şol aýdym hakda aýdarnam, şol aýdym ýerini de ýetirip berernidiňiz. Şol aýdymyň ady, aýdym haýsy halipa tarapyndan ýerine ýetirildi. Aýdym Arslan Ataýewiň döredin aýdymy, adam armanly. Men senden, sen menden dälin armanly. Şonu ýerine ýetirip berjek. Aýdymyň içinde näme wakalanyrly? Aýdym duşup bilmedik söýgüsinde bagşanyp ýazan aýdym mykadýan meni. Şondan aýdymyň ady armanly. Armanly.
Onu mehvanileşler gelin gepleşigimizde Ibrahim Selim fun ýerine ýetirmegine şol ajaýyp aýdymyna Halifa Arslan Ataýew fun döwreden aýdymdy. Ibrahim Selim gepleşigimizde ýerine ýetirip berýär. Dinläň diýenler. Doşurun vati Filmin min filmin dedim armani Filmin tebigatın birayin bağati Öpüdündün ödünden armani Filmin tebigatın birayin bağato Öpüdündün ödünden armani Başım kurbanı sana Geceler ardolap yeterdim sana Vefafı bolluğunda kalın armani Geceler ardolap yeterdim sana Vefafı bolluğunda kalın armani Cedirli hem cephali Kimi cephalıdır kimi vefali Sana ak yol karaş yardı fabali Vefafı bolluğunda kalın armani Sana ak yol karaş yardı fabalo Vefafı bolluğunda kalın armani Yanımda mi karıştı iptin bana Boyum görküm başım kurbanı sana Geceler ardolap yeterdim dana İnniğam gutfudun dolum armani Geceler ardolap yeterdim dana İnniğam gutfudun dolum armani Armani, armani Vefafı bolluğunda kalın armani Armani, armani Öpüdündün ödünden armani Armani Mehvanileşler hormatly tamaşaçylar edil siz şu wagt Ibrahim Selim fun ýerine ýetirmegine armany diýen ajaýyp aýdymajany sesledin sarlyňyz. Indi gepleşigimiz soraw jogap arkaly dowam edeli Ibrahim. Indi soraw şeýle. Bagşyda haýsy adamçylyk duýgularynyň köp bolmagyny islerdiňiz? Agraslygyň. Meselem toyda ya konsertde hiç kime ýüz bermeýän agraslyk däl. Salama ýerlikli salam, sowala ýerlikli jogap. Düşünükli. Indi ýene de bir soraw, sonra gepleşigimiz aýdym bilen dowam eder. Özüňizde halamaýan häsiýetleriniz bar? Şu häsiýetimi aýyrsam, ya özüme şu häsiýeti goşdum diýen häsiýetleriniz bar? Bar. Haýsy? Mümkin sır bolmasa bir özüňizde hal aýrasyňyz gelýän häsiýetiňizi aýtsaňyz, soňra özüňizde bolmaklygyny isleýän häsiýet. Özümde bolmalygyny isleýän häsiýet ýaltalyk. Ýaltalyk bolmalygyny isleýän. Özüňizde bolmaklygyny isleýän häsiýetiňiz? Yaltanmalyk. Düşünükli. Onda mehvanileşler gelin gepleşigimizde Ibrahim Selim fun ýerine ýetirmegine ýene daýdym ediň salalyň näme aýlaýdym ýerine ýetip bermekçi? Sen näme diýip gowaýdym-ma, şoň ýerine ýetip beräň. Onda sahnamyza baraly dinleýijilerimizden bulaýdym ulga gösülen dinlerler. Yaşlığımda meni intizar edin Kara gözüne keşfine dar edin Yaşlığımda beni intizar edin Kara gözüne keşfine dar edin Ahırına benim süyümü khar edin Bir vefa şolgin findel milelem Findel milelem Ahırına
Sadılı gözünün bakıp yüzüme Süyen diye bağlar Findel milelem Findel milelem Sadılı gözünün bakıp yüzüme Süyen diye bağlar Findel milelem Findel milelem Uşuşyan yermede giytirek gelirdin Mündürlü ne bilin halim alardın Uşuşyan yermede giytirek gelirdin Mündürlü ne bilin halim alardın Gönlümü götürüp yine gülürdün Bağrımı eredin Findel milelem Findel milelem Gönlümü götürüp yine gülürdüm Bağrımı eredin Findel milelem Findel milelem Ananlar hep beni yalan dediğime Deyiptin yaşayla kara gözüme Bakıp yüzüme Süyen divarlar Findel milelem Findel milelem Sadılı gözünün Bakıp yüzüme Süyen divarlar Findel milelem Findel milelem Findel milelem Findel milelem Bakıp yüzüme Süyen divarlar Findel milelem Findel milelem Sadılı gözünün Bakıp yüzüme Süyen divarlar Findel milelem Findel milelem Findel milelem Findel milelem Mehrbani ile şer hormatymyzlar owalar taýlaşyny atlypleşime dowam edýär. Seni bugün Türkmen Döwlet Mal Institutynyň Bahtiyar Taly Ibrahim Selimow bilen gepleşigimizde owadan aýdymlary jany sesde ýerine ýetirip gelýär. Elbetde owalar taýlaşyny atlypleşimden täze mewsumym edýär arkadamyzyň tagallasy bilen döwredilen Türkmen owa tele ýaýlymy şeýle hem Mehrbani arkadamyzyň tagallasy bilen paýtagtymyzyň görküne gör goşup oturan Aşgabat Medeni Dinjaç merkezi bilen ýazgy edýär. Bir dörüjülük toparmady bilen iýleşýärmizden hem bir näçe teklipleri nazarda tutup şu sahypany ýerleşdirmekligi makul bilikne gepleşmede gelýän aýdymçylarymyz şu biziň arzuwlar deplerçämide öz isleg arzuwlaryny biziň arzuwlar deplerçämide ýazgylaryny galdyrýarlar. Gepleşigimiziň ýazgysyny disk görnüşini şu deplerçämide ýerleşdirýär.
Tezele näder ýadygarly surata düşür. Ne bir sowgatlanmadan ma, sowgatlar goşulmadan öňürti bir ýürek arzuwlaňyzy şu arzuwlar depderçämede geçirip bermeňiz haýyş edýäs. Soňra sowgatlar goşular, soň ýene de aýdymlar bilen gepleşmemiz dowam eder. Bu arzuwlaňyzy biziň arzuwlar depderçämede ýerleşdirdiňiz. Näme ýyllar geçer. 10 ýyl, 30 ýyl, 50 ýyl geçer. Şo ýyllardan soň näme şu gepleşikdäki owadan pursatlarymyzy, mehriban arkadamyzyň saýasynda şu bagty pursatlarymyzy bize bir ýadygarlyk galar ýaly. Arzuwlar depderçämiz. Häzir hem sowgadymyz bar, Türkmenwat teleýaýlymy, şeýle de aşawa meden dinjaş merkeziniň adyndan hemişe bize gepleşmede ýatdyryp durar ýaly şu ýadygarlyk sowgady kabul etmeňizi haýyş edýär. Sag bol beýim Murat. Endi bir ýadygarly suraty da düşeli, ona şu suratym arzuwlar depderçämede ýerleşdirer. Sowgadym näse ýetsin? Köp sag bol beýim Murat. Janyň sag bolsun. Sag bol, size de. Işiňde sünni arzuw edýän. Sag bol, size de maşallah wadançylygy okuwuňy tamamlap, näme geljekde şu saýlap aljak käriňizde de edit arkadamyda mehriban halkymyza hyzmat edip, ak ýürekden hyzmat edip, şu ýüregiňizde bessen arzuw maksatlaryňyzyň hem hasyl bolmagyny tüýsürekden arzuwlaýas. Indi gepleşmede aýdym bilen dowam edäýin. Näil aýdym ýerine ýetip bermez. Men magtymyla tamyzyň sözüne bir gow halk aýdym ýerine ýetip beräýin. Onu şol aýdymy bizem ul höweslen diňlersiz. Arabat yolida almazıl topar gerektir. Yigit ölür yurdukunu, canın verir harfını. Ot şigitlere yurdukunu, ot şigitlere ilifini, namaz bilin ar gerektir.
alıp nan dökmene yar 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 ey tane Avrayanıp adet beni Avrayanıp adet beni Kullu bintikar gerektir Artir pelik akadarını Alır elin ıhtiyarın Maktum gülü tevir yarın Maktum gülü tevir yarın Fiyadül tukar gerektir Hey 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 Oh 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 Hey hey Ene mehruani ileşir, hormatly maşgulçylar owalar talaşyny atletleşimde mahirlap barya elbetde gepleşiňde dowamyny ene Türkmen Döwlet Mal Institutynyň bagtyar talibi Söýgül aýdymçylarymyň biri Ibrahim Selimow özüniň sadarnarlar topary bilen owadan aýdymlary teletomaşgulçylarymyz üçin, dinleýijiler üçin jany sesse ýerine ýetirip berdi. Biz Ibrahimy şeýledene Ibrahimyň ýerine ýetirip beren aýdymlaryna sadarnarlyk eden sadarna dostumyz bar. Gopa Miredow, Muhammed Bekiyew, Adim Babakhanov, Merdan Döwletow şeýlede berdim Rajanlyýew hoşallygymy bildirýäs dostlar, agalar. Janyňyz sag bolsun, arkadaly watanyny şu toýlaşýan ýurduny, ata watanymy Türkmenistanyny hemişe owadan saadlaňyz belentden ýanglansyn, maşgalaňyza agdy berlik, awadanlyk, bagtyarlyk ýar bolsun. Ne Ibrahim gepleşiňde dowamyny gowy aýdymlary ýerine ýetirip berdiňiz. Dinleýijilerimizden gelen soraglary başardyňyzdan jogaplandyrdyňyz. Bugun yurdumuzda ýaş toýlar toýlanýan iýleşlerimiz, dinleýijilerimizi buýtançly arzuwlaryňyz bilen gutluglaryňyzy jaňy süýlen ýetirdiňiz. Biziň gepleşigimizde gatnaşyp owadan aýdymlary ýerine ýetirip bereniňiz üçin size dörejilik toparmalyň adynyň dinleýijileriniň adynyň sag bolsun aýdýat. Maşgalaňyza awat bolsun, okuňyzda da uly üstünlikler ýar bolsun. Sag bol be Murat, menem şu pursatdan peýdalanyp bize okumana, bagtly durmuşda ýaşamana, işlemana ulu mümkinçilik berýän Mekruwan arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan arkadagymyzyň jan sag ömür uzak tutýan tutumly işler elmi dama rewaj alsyn. Köp sag bol, arzuwlaryň hasyl bolsun, arkadagy watanyna siziň hem mahmaly wadyňyz hemişe toýlarda, bayramlarda ýanglansyn. Inni bilýänsiň gepleşigimizden geçen sanlaryna da dinleýijilerimiz köp sany SMS ýollap siz gepleşigimizde çykyş etdiňiz. Elbetde adat bolly gepleşigimizden jemi bir ata watanymyzy, eri arkadamyzyň beýik üstünliklerini, rawaşyklaryny wasp edýän joşuny aýdym bilen gepleşigimiz jemlenýär. Häzirem şol aýdym bilen gepleşigimiz jemläýli. Gelşeýden Beýmurat, şuň gahrman arkadagymyzy watanymyzy wasp edýän owadan aýdym getirdik. Şol aýdym bilen gepleşigi jemläýli. Gelşeýdeli, häzir mehruwan ileşler Türkmen Döwlet Mal Institutynyň bagtyar talibi Ibrahim Selimowyň ýerine ýetirmegini, eri arkadamyzyň beýik üstünliklerini, ötüşlerini ata watan we Türkmenistany wasp edýän joşuny aýdym bilen gepleşigimiz jemlär. Ýöne biz siz bilen uzak wagtlyk sagawlaşamyzda, ýene de alaýjak bir hepdeden Türkmen owadyny, owalar sagawlaşyny gepleşigimizde görüşýänçä, hoş wagt. Katarda adım var Ötüşlerde yennem bidim vadım var Gülün doğ fekerin fanı Özgürüştür buytun manı Din kalbimde ziyade Tay tapılmalı dünyada Barım fin, şanım fin, canım fin Can vatan Vatanım Türkmenistan Arkadağı bedel diyarı Dostluğundur gelir mihman Dine Can vatanım Türkmenistan Yeğiş bilin toylar sana Yaşıl tuğum beder atman
asman asuda Gün görküne gödülülkem ay nurda Ruhu velin sağdın bedin Yurdumunu batyar kadım Arkadağlı gödül yurda Tay tapılmalı dünyada Barım fin, şanım fin, canım fin, can vatan Can vatanım Türkmenistan Arkadaki gödül diyarı Dostağınlar gelir mihman dine Can vatanım Türkmenistan Yeniş bilin toylur sana Yaşıl tuğun birer atman Arka verip uyduğumuz Sarpa bilen söydüğümüz millet olup kamil tapıp yolunu baş koyduğumuz milli lider bu yollarda siz midemiz baydağımız can vatanım Türkmenistan zahan içire rovan olsun arkadağım ömrün uzak ak yolların devam olsun Can vatanım Türkmenistan Arkadaki gödül diyarı Dostağınlar gelir mihman Can vatanım Türkmenistan Yeniş bilin toylur sana Yaşıl tuğ